السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبنا حبيب الرحمن سيد الأكوان سندنا وشفيعنا ومولانا وحبيبنا وطبيبنا وقرة عيوننا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى وتقدس هما نذن طاعات عبادة لنذي صالح عمل لنذي الله تشين محبت لنذ وأترشق لنذ ودعاء خير لنذ دين يولنا قدم لنذ آدم لنذ لطف كرم بلن قبول دبدا هما نذا إيلو نتشرينذ دوث يارنذ قوم خيشنذ إناتانذ أغل غيذنذ الله تبارك وتعالى دنيا آخر سعادة وننمك يذ عقلق بيثن إن شاء الله. إن شاء الله باك الله جانم كوكل دغنن بيجا رحمة للعالمين سرور سردار عالم بهتر ومهتر ولن رسول الله محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم dünya gelişinden aydart inşallah. Geçen haftede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dedesi Abdullah 25 yaşında dünyadan geçti ve Amine gövresine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem galli. Amine'nin gövresine Resulullah can baqa bir ferişte gelip Amine'ye aydıptır. إنك حملت بسيد هذه الأمة. أي آمنة sen gövrende şu ummatın in serveri başıva her vaqt çağanı qoyanda bir dua evredeyin şonu ayd uiduhu bil wahid min şerri kulli hasid. Bir Allah'a sığınyan şu çağa barada her bir içigara görüpçilik etyen her bir biderek adamın şerrinden Huday saklasın bir Allah'a sığınyanıp şu duanı et çağa bolanna. Oham çağa dünya gelenne onun adına Muhammed daqarsın deyipdir. Son ol yerde goyunda evliyan hemme kişinin yerde insanla mahlukla goyunda ferişteli hemmesi bir evliyan adamsı. Geçenki kitaplarda Tevrat'ta, İncil'de, Zebur'da onun adı Ahmed. Emma sen adına Ahmed ve Muhammed daqarsın sallallahu aleyhi ve sellem. Şey deyip de ferişte gidiptir. Amine heyranına ol qalıptır. Näme heyranına olmana Amine gövresinde çağavadığını ihsas etmeyenmiş. Fakat özünün görünmüllerine, adet güllerini görünmürmeyen sen gövremde çağı var o deyip fakat şundan ihsas ediyadım diye Amine. Emma hiçbir ağırlık, narahati uqim kemelip ya bir aza hiç zat görmedim. Başka hamile gövreli denanlığın görüyen qiyinçılıklarını men görmedim deyip diye. Oham dünya gelmeli giycetinne Xusru Perviz uluqon bir saxtımani, uluqon bir qasrı va dünya boyunca bir ma'ruf avadallıqda şol titreye. 14 tane sütuni yıqılya. Oham Xusru Perviz anta tangta bolya. Qadim Farsın padişahı, Sasani padişahının ahirqiraq dövrelerinnäki. Oham anta tangta bolya. Oham özünün narahat bolallygyny özünün döwründäki vezir vekillerini belletmejek bolup
Hey ýygnanyp ähmüm edip öz narahatlygyny belletmejek bolup bir näçe wezir wekillerini üýşürip otyqa oham habar gelýär. Ey padişah, 1000 ýyl bäri söndürülmäni saklap gelýän odumuz sönüpdir diýe. Hosro Perviz önküden meter aňta-taňta bolýar. Narahatysy artýar. İkisi de bir gijede bolmagy, bir sahtymanyň 14 tane sütuny ýykylmagy, we 1000 ýyl bäri söndürülmän saklap gelýän ot lappa sönmegi. Şeýitdirip habar gelende, olaqon bir ýanyna oturan alymlarynyň biri, bilimçileriniň biri aýdypdyr: "Ey padişah, men bir diş gördüm öten akşam" diýipdir. Men gören dişimşi dişimde kan dayaw diýele awadan atlar ýygyny düşürüp ýydyk gelýär. Aragyň dejili diýen suwundan geçip gelip biziň ýurdumyzda ýaýraýar diýipdir. Ohum bir padişahın pikir münden ne beter harap bolupdyr. Bu sahtymanyň, apartman, gasyryň suwlarynyň ýykylmagy, odun sönmegi, bir ulukon bilimçi diýen adamlarynyň bizire diş görmegi, ohum näçe adamlar iýeripdir öz ýurdundaky we başga Suriýe tarapda, Şam tarapda heýwer alim, Mesihi alimler we bolmasa şolardan soraň diýipde adamlary iýeripdir. O biler ahir bir alim ýaşulla bartdyrlar. Onda aýdypdyr bilen hemmesi ahir zaman Rasulur rahmetel lil alaminin dünýäge geljek alamaty hiç zat ýöne geçip bilmeýär. Bolmaly zat Allah Taalaň iýerjek zady geljeginiň alamaty daby diýipdir. Ve her hal şol dünýäge gelmeli gijesinde Qurayşyň Mekke-i Mükerremeň ulukon adamlary Ka'baň ýanyna bararlaryna yeke ulukon butlu dağda ýykylyberýär. Bula aňta-taňta bolýar bir Mekkeň adamlary da. Mahtumul İşanyň da diýänişi: "Düşdi bir hoşluk jahana nusratyn görgeç Resul, sernegun bolly sanamlar lum'atyn görgeç Resul, kulli alem bolly iqrar sünnetin görgeç Resul, rahe zulmet boldy rowşan aýadyň görgeç Resul, tapdy dowzakdan aman kim sohbetin görgeç Resul." Sernegun bolly sanamlar lum'atyn görgeç Resul. Sen bölük adajyk senden dünýä gelip gelmäke botlar hut ýykyldy diýdi Mahtumul İşanyň aýdýanyşy. Be her hal şu güýje botlar ýykylyp Mekkeň adamlarda aňta-taňta bolupdyr. Amul Fil ýyly geçen hefte gurrunu geçdi. Ebrehe gelip Ka'be-i Muazzamany ýykjak bolup öýdi leşkeri 60 000 leşkeri bilen dargan ýyly. Amul Fil ýyly Rabiul Awwal aýyň 10-si döşemme güni erti döşemme diýiljek gün daňdan öňçe özde ýazyň günlerine we bir neçe ulamalaryň aýdyşyna ferwerdiň maada ýazyň deslapky aýyna Rabiul Awwal aýda özde 10-sine döşemme gün daň atmaka alem jahany bitin bi ferhenklik, bi sawatlyk, jahil insanyň aňyrda bir ferhengi, ilmi, sawady bir etek düşen zamanyna rahmetel lil alamin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dünýäge gelýär. Göwü kesilje, sünnetlegilje ýöne äminen ýanyna göwügeneti Mamadi Waydamali şafa diýen zenana barmışdyk. Enesi Amine göwügeneti şafa diýen zenana bolýar. İkisi de aýdýa, enesi de aýdýa, şafa da aýdýa. Şol daňdan önçek Rasulullah dünýä gelenne bir hyalaty bolmadyk, belki şu otagy nur bir doli goýa otagyň içine asmannaky ýyldyzlar dökülen ýanyk boldy diýip aýdýar. Oham Amine basym daň atyp deslap iň hoş boljagy kim? Abdul Muttalib ýaşuly kakasy. Terro adamy beripdir, Abdul Muttalib'e habar verin yet oğlun boldy diýip. Oham ýortup Abdul Muttalib'e habar beripdirler. Abdul Muttalib gelipdir. Hey wara hoş, odal gowuryan Abdullah diýen oğlundan bolan çağa, bir awadan çağa فأخذه عبد المطلب فدخل به الكعبة فقام يدعو الله عز وجل ويشكر له. عبد المطلب çağan alıp ýortup Ka'baga şin marıp Hudaýa şükür diýip doga edip öz bilýän dogalaryndan Hudaýy çağırıp doga etmäge durdur Abdul Muttalib. Oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ağası Ebu Leheb mini eşitipdir. Ki Abdullah diýen merhum bolan doganyň
bir çağası bolupdyr diýip. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünýäge geleni Ebu Leheb eşitip, Ebu Leheb, ey dostlar, Ebu Leheb tebbet yeda Ebi Leheb, aňyrda bir zaňyr, aňyrda bir betbaht, aňyrda bir Rasulullah'a mızahym, aňyrda bir eziýet beren, şeýle bir azaby bolantyň Allah Taala şonu özi dargady diýilen adam ha. Ýöne Rasulullah dünýäge gelenine hoş bolup Süweybe diýip bir qırnagy barmyşdyk, kenizi barmyşdyk, şoňa sen azat diýipdir, Muhammed dünýäge gelen bolsa diýipdir. Oham soňram Ebu Leheb dünýeden geçenden soňram Ebu Leheb'i görtdirle diýişde, ey Ebu Leheb näme ýagdaýda sen diýip. Ebu Leheb aýdypdyr, azaba düşdüm, cehenneme düşdüm diýipdir. Ýöne her düşenme ullerine barmaklamyň arasyndan suw çykýar, şondan sorup bir gönönýän diýipdir. Şol Muhammed Mustafa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünýäge gelenne buuşluk edip hoş bolup şol bir qırnagy azat diýdim, şoň bereketi meni göwe berenak her düşenme güni barmagymyň arasyndan suw çykýar diýipdir da. Ey jowan dostlar, ey imanly dogallar, wagtyky kafir bolup dünýeden geçerligi qat'y adam, Hudaýyň laneti singen adam, Ebu Leheb'e Rasulullah jan dünýäge gelende ýöne hoş bolanna şonu azabı cehennemiň içinde ruhu waqa azajyk hoşluk şoňa bir bereketi Rasulullah'ın bereketi singen bolsa biz imanyň içinde Rasulullah janyň elhamdülillah ummatynyň içinde biz de Rasulullah janyna mehabbet edip salavat okyp sünnetlerin riayet edip gelsek elbette Rasulullah janyň mehabbeti bol şefaati bol bereketi üstümizden ýagjakdyr. Ulukon gaty bir dersaş Ebu Leheb'in gurrun. Men süsüne tekrar etip durmayın. Çynnan ulukon gurrun Ebu Leheb'in gurrun. Bir kafir azawy adama şejerek Rasulullah'ın bereketi üstüne gelip duran bolsa, o da bir hoşlugyna bir şeýan qiýiş edensen, kenizini azad edensen. Rasulullah janyň mehabbetini hem dilek edeýin Allah Taala'dan hem gaýym ýapşaýdy. Be her hal adana Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem daqmaly weliye. Muhammed'den owadanrak, qawirak adı näme? Ahmed. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin 500'den kan adı vardır musulman dogalla. Bir neçe ulamaly ýeke sanapdyrlar, 500'den geçir goýupdyrlar Rasulullah'ın adyny. Subulul Huda diýen kitapda we bir neçe kitaplarda ýeke sanap gitýär. Huruf alefbaý edip. Iň behterin adı Ahmed. Yerde öňde öwülýän we Allah Taala'ny behterin formasyna öwýän bir mahluk diýdi. Ondan soňra ady Muhammed sallallahu aleyhi we sellem. Odalla Amine aýtýa Abdulmuttaliba gowramda gelip maňa bir ferişte aýdyk gitdi, şu dünýäge gelse adyna Muhammed daq diýip. Oham Abdulmuttalib de bolýa, şonu da qarşy aýdýa. Ulamalar aýdýa, diqqat edin şuurun. Tamam öňkü peygamberler aýdyp gidipdir. Şu ahyrky peýgamberin ady Ahmed boljak diýip. Hop, inni geňga çytaýy, ýani keramet, ýani bir gudrat, ýani bir mucize ýeriň ýüzünde, taryhy beşerde Hazreti Adamdan ta Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme birja adamyň ady Ahmed diýdi. Şunu Hudaý Taala saklapdyr, hiç kimin diline ýüregine ijazat bermeýändir oğlunyň adyny Ahmed taksyn. Awwelin Ahmed daqlan inni meselen Tewratda we ahyrky peýgamberiň ady Ahmed boljak, Injilde we ahyrky peýgamberiň ady Ahmed boljak. Gala we Adam zon oğlunyň adyny Ahmed takmalarny meselen kella wara bolsa, şaýat şu biziň oğlumyz peýgamber bolsun diýip. Emma hiç bir adam tuli tarihi beşerde oğlunun adını Ahmed takmak ne kellesine, ne yüreğine, ne diline gelipdir. Evvelin Ahmed daqılan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir de elbette Resulullah canın mucizelerinden. Hulasa dünya gelen gününde öylerrek üç vatiqalı bir Yahudi alim adam aydiye "Vulide hâzihi leyle nebiyyü hâzihil umme hel vulide fikum mevlud?" Mekkan adamlarının yanına vatiqa ey Hudaý Taala şeýle açyk etip goýupdyr ha öňkü peýgamberlerin kitaplarına falan gün, falan jyry, falan tüýüsli, falan şekilli peýgamber geljek diýip ýeke açyk bolmaly. Hulasa şu düşenme gün öýlen bir Yahudi alim aýdypdyr. Şoň ahir zaman peýgamber dünýä gelen bolmaly diýipdir. Biziň bilişimde wara diýipdir. O Mekkan adamlary
Yok bun Mekke'de çağı dünya gelen ak deyipdirler. Häzir eşten akla. Ohum bu adamlar öýlerine warallarına aýdypdyrlar. Şun çağı bolmay şu Mekke'de çağı dünya geldi mi deyipdirler. Onu öýde denan oğlan uşaklar eşitipdirler. Havva Abdülmuttalib'in Abdullah diýen oğlundan Muhammed diýen çağı dünya geldi deyip sallallahu aleyhi ve sellem. Ohum bu adamlar sonra şol Yahudi alimiň ýanyna baryp aýdypdyrlar. Bir çağı dünya gelipdir deyip. Yahudi alim adamla bilen şodur şunu yort gaýdypdyr. Men görmeli bolýan deyipdir. Ahir zaman peýgamberi şo deyipdir. Oham gelip yüzü özüni gözläpdir. Derrew Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çağany beýle gowrakana arkasyny gözläpdir. Näme üçin? Şon arkasynda iki gerşiniň arasynda ahir zaman peýgamberiň möhri bar. Mohr uruglar arkasynda. Bir kepteriň ýumurtkasy ýanyk tüňgert duranjy Rasulullah janyň arkasynda barmyşdy. Şol qat'an faqat Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arkasynda bar. Ohum ol Yahudi alim gelekana Rasulullah janyň arkasyny gözläpdir. Görse arkasynda tüňgerip çykdyran özünden gidip ýykylypdyr Yahudi. Ohum huşdan gelenne Türkmen aýňalla diye. Aýňalanna açylanna ohum aýdypdyr da. Yahrujul habaru ila'l meşriqi wal maghrib. Mun peýgamberligi basymjak ýeriň ýüzüne ýaýrar diýipdir. Mun peýgamberligi günnogor gün matara ýaýrajak peýgamberşi diýipdir da. Her hal Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya gelip Medine-i Münevverede, Mekke-i Mükerreme'de, Şam'da, Suriye'de, ol Bizans, Rum tarafta tamam Mesihi Yahudi alimlerde gurrunat ýanmamaly. Şu illim Rasul ahirki zaman peýgamber dünyaya gelen gülleri dünya gelmelidir. Gelimi kan habaryňyz barmy diýip zol gurrun bolýanmışdyk da. Çağa dünyaya geldi. Awwelin emdiren kim? Amine özüniň enesi. İkilenci emdiren Suwaybe diýen denana. Suwaybe. Göbegen eti kim? Şafa. Göterip saklayan kim? Bereket. Üçüncü emdirjek denana Halima. Näme taýfadan? Sagt diýen taýfadan. Bir ilmi lahazdan fikretdiýen görüň. Allah Ta'ala'n kudretine döneyin. Bunu görün enesinin adı Amine. Amine eminnen geliye rahatlık diýdigi. Emdirenin adı Suwaybe. Padaş diýdigi, sogap diýdigi. Mun adyny öwrdi. Göterip saklap güldürýäniň adı Bereket denanaň ady. Mun adyny öwrdi. Soňram inni emdirjek denana Halima. Halima diýdigi mehriban diýdigi. Haýdy taýfadan Beni Sa'd diýdigi, gönünen taýfa diýdigi. Göbek enesiniň ady näme? Şafa. Denanın adı Şafa. 5 denana haýdy biriniň adyny tutsaň Bereket, Sogap, Şafa, Halima, Mehriban, gününün şu atlar Hudaý Taala el kudreti bilen nezmedip goýupdyr da. Her hal Araplaryň bir adaty barmyş. Çağa dünyaya gelse tabiatyň içinde ulalsyn, tabiatda ulalsa, çarwada ulalsa daýaw bolýar diýen pikri barmyş ki elbetde şu mahalla bilimli alim danışmend ravanşinasdan aýtýan gat'an nazary bir çağa şäherde ulalandan çarwada tabiatda ulalsa hem daýaw keplemäni ökdi hem bir tarapdan deren tiýsuş bahuş bolýar diýip bir nazarla ba elbetde. Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme de emdirýän denanalary gözleşýärler. Her yerden owalardan çarwalardan emdirýän denanalar gelýänmiş. Mekke-i Mükerreme'den çağılar alyp gitýänmişler. Inni göreliň Halime-i Sa'diye Rasulullah jany üçlenji emdirjek denanaň özü urrun meriye özünden nakledip aýdyň. Halime-i Sa'diye aýdy, men Mekke-i Mükerreme'ge geldim diye. Ta çağı almadan çüreyim. Oham görsem Abdülmuttalib bir haybatly ulkan adam Rasulullah janyň kakasy evimden çykdy diye. Oham aýtdy, adyň näme diýdi? Adym Halime diýdim. Oham taýfaň näme diýdi? Men taýfam Beni Sa'd diýdim. Oham Abdülmuttalib aýtdy, "Bah, Sa'dun we Hilm nahat qowdena neten adyň Halime bolsa, taýfaň Beni Sa'd bolsa, Halime diýdigi mehriban diýdigi, Beni Sa'd diýdigi gönünen diýdigi. Nahat qowdena ne bolýan diýipdir. Men ýamda bir ýetim oglanjyk ba, dädesi dünýeden geçdi. Sen şonu altan gowy boljak. Başga denanalary emdirýän denanalara aýdamda ay dädesi ýok bolsa biz alyp gitjek däl. Näme üçin? Şon an'am berýän, kire kärrek berýän, hoş bolup kärrek pul berýän dädesi, muň dädesi ýok bolsa onda bize kän pul berilmez diýip başga denanalar almardy diýipdir. Sen şonu altaňa gowy boljak diýipdir Abdülmuttalib. Ýöneşi taýinni bileýliň.
başga zenanyla almayanmışdyk, wagt görmeýän şonu nezer berip aljekka diýänmişdikle. Rasulullah janyň ýalfylap duranyny görsele gujuklap alyp gitjekle. Ah nesip diýmişdi. Barıp şu çağany bir göreýlisele gujuklap aljaklar. Gören akla, ha dädesi ýok bolsa onu biz aljekka diýip gitýänmişdikle. Aham Halima Abdülmuttalib'a aýdypdyr, sen ejade berseň men adamyň urgenge şeýin diýipdir. Adamsy bilen bile gelipdir Mekke'ye mükerremäge. Aham bolýa diýipdir. Abdülmuttalib oturypdyr gözleşip Halimaň jogabyny. Aham adamsyna bar aýtdyr, adamsy alaý diýipdir. Alaga diýipdir. Aham ýene gelipdir görse Abdülmuttalib gözleşip duran. Aham Halima aýdýa, "Halummas sabi." Han çağany ber akideýin diýdim diýe. Fastahalla wajhu farahan. Abdülmuttalib yüzü ýalfyllah berdi, gülü berdi. Mazali bu oğulcağıma bir qowden ana tafylly diýip. Ham Abdülmuttalib gel walli diýip meni ýerime düşürüp alyp gitdi diýe. Halimaň öýdi gurrun berýär. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi üçüncü emdiren hoşbaht gönünen denana. Nesibesi bolan denana. Ham gelive diýdi, Ämineň öýüne eltdi. Ham Ämine ehlen we sehlen hoş geldin gel. Denana gel emdirýän denana diýip men öýe sally. Aham men aýtdym, men akitmeli çağam hani görsem diýip aýtdym. Ämine aýtdy, ol otokda bar gör göreýil diýip aýtdy. Aham men ol otoga bardym, görsem bir ýalfyllap duranja, akça, malafa dologly, eteginde ýaşyl düşegli, güllen owadan nurany oglanjyk görsem uykuda ýatydy diýip aýtdy Halima. Aham baryp görsem bir aňyrda bir nurana çağa uykuda yatydy. Aham oýandyramaýyp elimi gursagynna goýdum. Elimi gursagynna goýamda gözüni açyp güllü diýe Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem. Ah gözüni açanna gözünden görsem nurlu dökülip duýdy. Götere kana maňraýyndan gözüniň arasyndan okşap bıçağany özüm saklajak. Özüme kitjekmin diýipde göterip ugra berdim diýip aýtdy. Aham Halime-i Sa'diye aýdýa, "Mun göterip ogradym, inni bereketli ýagy berdim men üstüme" diýe. Ulamala mun adyna irhas diýýärler. Yani asli manasy keramat diýdik da. Irhas diýdigi bir ilmi tarapdan biljek bolsak, bir peýgamberlik berilmäke bir kudratly görünse oň adyny irhas diýilýär. O keramat manasynda. Halime aýdýa, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem götürüp alıp gittim. Göğsümde zat süýt ýokdy, näme açdyk, horduk, susuzduk. Ol Rasulullah'ın götürüp göğsüme alamda, ýöne görsem göğsüm süýtden doly, çok çykdy. Rasulullah jan içti qanny, ýanyna başga süýtleş dogany da bar. Onu emdirdim, o da qanny. Inhe bilawer ulaqan bir keramat bolup düşdi. Oham adamim özümüz açdyk, hewer horlukdadyk. Adamim barıp diýä başym bardy sagmaga, diýen zat süýt ýokdy diýede, emma bir gedek baranny görse diýen ýelini şişipdi, ýöne çok çykjak bolup diýen süýdi. Ondan da diýenne sagyp biz de gönünüp içdik. Hem çağamız doydu, hem Rasulullah Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem doydu, hem özümüz doyduk, hem adam doydu. Ay şo gece yattık, şımaçılığı şözülük yatmaptık, açlıktan, horluktan çağamız da yatmardı. Uzak gece de ağlap oturardı deyiptir. Deşlap kur gören Rasulullah candan bereket bollu deyiptir. Erti bollu Mekke-i Mükerreme'de qallyk, erti inni obamda gaşyn alyp gaýtmaly boldyk Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi. Bir arkası baş, bir meriz eşegimiz vardı. Üstüne minip oğradık. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de kucağıma aldım, oğra verdim. Ol başka dene anladı. Çağı tafanı tapmadı. Hemmemiz oğramakçı olduk. Beni İsa'q diyen taifan dene anaları. Ay eşegim bir qatı diye başkalarını gözleşene. Onun başka boydaşlam aytti. Ey Halima, sen bir ulağın eşeğin önküden park etti mi? Bir merid yaltı, arkası yara yaltı. Onda men aytdım, yok boydaşlarım, odol gelemde mungsünne var nur yoktu, mungsünne bereket yoktu. Ah, ünne mungsünne var çağı var, mungsünne var bereketli var çağı var. Bizden iş yok. Güya mesela bir ulağ, Türkmen ulağ diye miniliyen dadı. Ol eşek mungsünde seyyidül evveline vel ahirin ma, behterin adam madi bir yarası yadına düşmanı yortup bariyan yalı otturda. On be her hal o vamıza vardık diye.
Oham bizim dawarymyz goýnumyz geçýimiz wady diýe Halimaň özi görüň berýän şu görüňler. Bile giderdile, akşam aç gelerdile odal. Emma inni bir mübarek çağa geleninden sonra bizim dawarlymyz goýun geçelemiz giderdi, doýup gelerdi. Giderdi, doýup gelerdi. Akşam imi verdik dawarlym. Emma halkynky giderdi, aç gelerdi. Giderdi, aç gelerdi, imi yerdi. Halkymyň gurrüňe derdi, bir de Rasulullah janyň bereketinden, keramatyndan bolup düşdi diýip aýtdy. Muhammad Halima aýdy, bir ýaşa ýeterlä berenne açyk keplemäge götürdi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ve kana la yamassu şey'en illa qala bismillah. Hiç kim öwredenak ýönüşi her zat etjek bolsa şu bir ýaşyndan başlady, her zat aljak bolsa turanna oturanna bismillah. Bismillah. Allah janyň ady bilen. Zol şuny aýdardy diýip aýdy. Oham o wamyda Beni İshak diýen taýfaň arasynda bitin gurrun molly ay bir bereketli çağa wa bolmaly. O wamyda ýaýrady hemme kişini Halimaň eline bir çağa wa beter bereketli çağa diýip bir merid bolsa da men çağam alyp giderdi. Maly merid bolsa da alyp giderdi. Diýeti merid bolsa da alyp giderdi. Ya bir dinany merid bolsa da alyp gider. Şu çağany şoň ýany eltenne, üstüne goýanna, elini goýanna şo wagtçyk Allah janyň gudraty bilen şefaat tafaýan. Mun owan adamlary Halimaň öýüne bir bereket ba diýip geň bir zat bolup galdy. Aham Halime Sa'diýe aýdy, 2 ýaş doldurdy, bol bereket bilen biziň owamda ýylgynymydy. 2 ýaş doldursa näme bolýar? Süýt emdirmek wagty tamam bolýar, inni enesine täbil bermeli bolýar. Aham 2 ýaş doldurdy, enesine getirdik muni. Aham Äminäge aýtdyk, ey Ämine, bir çağdan bir aýrylşatymyz gelmeýär. Muňa bir öwrenişdik. Bir Mekke-i Mükerremede meritçilik ba, zeba ba, ulqon dertli ba. Sen bir çağany bir alyp gideýli. Bir Mekke-i Mükerremeň meritçiliklerinden gorkýar, ay iltimas edýär, haýyş edýär, ýene bir miktar saklaýyla diýip, Ämine diýip berjekkä çağam ünnümeden boldy diýip. Biz de zol ısrar etdik, ýalbardyk, ahir ay bolýada diýip bir de ejade berdi Ämine, bolýa alyp gidagaň diýdi. Biziň ýalbaryp durşumyzy görenne. Oham Halime Sa'diýe aýtdy, biz ony alyp gaýtdyk diýe. Ýene de oham getirdik, 5 ay 4 ay üstünden geçti. Oham bir gün Muhammedur Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy. Jany ne diýdi? Ya ummah, ey ene diýdi Halime gaýdypdyr. Hemmin dogollum Şima va Şima süýtleş dogony Halimaň gyýdy. Anise va o da Halimaň gyýdy. Rasulullah janyň süýtleş dogony. We bir Abdullah va bir nesene aýtýar şu Abdullah'ın ady Zamrah diýen adam diýip. Be her hal şo dogollum günnülerde ýok, taňat akşamlary ne gelýär ýerek gitýär diýip menden sorady diýe Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Halime de aýdypdyr, ola şo goýun makmana gitýärler diýip. Oham Rasulullah aýdypdyr, menne gidaýynna şola bilen heves etýän ýeke galýan diýipdir. Bir ýaşynda keplep başlan oglan 2 ýaş ýarymynyň içinde inni açyk keplep ýortup daýa wagty inni oglanjyk bolup ýortup duran wagtym işte Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Oham men aýtdym bolýa, erti sen doganjyklaň menen gidaga diýdim diýe. Oham erti innamny ýagjal sallym, gowdy eňmaşlaryny, gaýmrak eňmaşlaryny giydirip iýerdim diýe Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi dogollary bilen. Oham ýolla bir taýajyk tapyp asa edip çoban ýanjak bolup asany alakana ýene gitdi şola bilen bile diýe. Oham sürüner tarrak bolly birden görsem şol gamra Abdullah ulqon dogollary süýtleş dogony aňyrdan ýortup gelýär, ýygynden başga dogollary ýortup gelýär. Hem ağlayalı, hem derleyalı, hem korkuyalı. Va umma, va abata. Ay dat ene, ay dat dedi yettip. Ay yortip çıktık, näme boldy diýdik. Onna yet. Ol dogonumuz Muhammed'i öldürdüler diýipdir. Gözümüz bilen gördük, şonu öldürdüler. Ay jahan oğlum, näme boldy diýip aýtdym diýipdir Halime. Onna biz üç watyqa biziň aramyzdan götürakan alyp gidip defa çykaryp, garny ýaryp 2 ölüllerine gözümüz bilen gördük diýipdir. Ay Halime, adam stavamşdyk, yet ýortup bardyk. Görsek Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem defaň üstüne du oham biri görüp şondan omdyp ağlap ýortup gaýtdy diýipdir Halime Sa'diýe ojagyna gaşy. Oham ýortup geldi,
Gujokladım, maňraýyndan okşadım. "Jan oglum, näme boldy?" diýip aýtdym. Onna Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Dogallamyň arasynda duqam gelip meni alyp gitdile, şu defaň üstüne akitdile. We men garnymy kamil yardyla we bir ellerine künnük bady, bir ellerine legen mady. Men bu kulliş içimden zatlar çıkaryp sowjak suw bilen ýuwdyla diýipdir. Oham içimden bir gara zady çıkarakany ep berdile diýipdir. Oham da aýtdylar: "Ey Habibullah, وقال هذا حظ الشيطان منك يا حبيب الله ثم قبلوا رأسي وما بين عيني." Oham men ey Hudaýyň dosty, şu şeytanyň paýy halha ep berdik, sana şeytanyň indi ýoly ýok diýip maňraýymdan okşap, ýüzümden okşap meni ýene tikip goýdylar diýipdir. Halima aýtdyr: "Awiyam, agryam ýok, zat agyrdy ehsas edemek, awdy ehsas edemek, bir azan diýmek" diýipdir. Öňki anak bolupdy diýipdir. Qur'an-ı Kerim'de bam şuurun ba. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak ve wada'na anka wizrak allazi anqadha zahrak ve rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر. متن قرآن كريم ألم نشرح لك صدرك ey Resulullah sen qalbyň yarmadyk mı diýipdir. Meten Qur'an-ı Kerim Alam neşrah laka sadrak sen qalbyň yarmadyk mı diýipdir. Bir togar ulamalar şuna ýorupdyrlar. 3-4 tüýsli tefsiri var alam neşrah laka sadrakyn. Bir manasy sen gursagyny yarıp sen qalbyny ýuwdyk diýdi. Be her hal Resulullah janyň ömrüne bir neçe ulamalar aýtmışdyň. 3 gödekdägi biri 2 ýaşyndaqa, biri 20 ýaşyndaqa, biri Meraç ýejesinde bir neçe ulamalar kärräk, bir neçe adamrak Resulullah janyň mübarek garny yarıp gursagyny yardyk diýip ine Huda Qur'an-ı Kerim'de de var. Alam neşrah laka sadrak. Ey Resulullah sen gursagyny yarıp sen için arasalap nurdan doldurmadyk mı diýdi. Be her hal ulamalar aýdýar. Şunu Allah Taala bir maddi vesaile maddi bilen görünüp duran Resulullah janyň mübarek içini, garnyny, gursagyny yarıp şey dililliginin delili ta inki gözle görsün ve tarihte sebit bolsun ve alem jahan gurrun etsin ki Allah Taala açık insanlyň gözünün alına onu ýuwup arasalap inde melekine ulaqan Qur'an-ı Kerim injek, vahiy injek, ol azamatly nurdan çürim amadigi tapsın, qalby yalfırlap dursun nip amadigi tapsın nip teýarlanyp dursun nip şu mahallan süýtden kesilen güllerini teýarlap goýduklarida. Be her hal meni götürüp alyp gaýtdyk diye Halima. Oham Halimaň dädesi aýtdy diye ey Halima, muň medennesi bolly, bu çağa bir zat boljak, biz meni täbil berelipdir. Bu çağany enesine dädesine täbil berelipdir. Oham bolýa diýipdir. Owaň adamlarynda bir gurrun bolupdyr, Muhammede jan qakypdyr, Muhammede näme bolupdyr, bir zat diýipdir. Meni okutsa akidin, meni näme akidin. Be her hal meni alyp gaýtmakçy boldyk Mekke-i Mükerremäge diýär. Aham Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi Mekke-i Mükerremäge enesi Aminäge we qaqasy Abdulmuttaliba täbil berilip gaýtdyk diýär. Aham gelemizde Mekke-i Mükerremäge ýetemizde bir ulaqan gapy barmyşdyk, bir darwaza barmyşdyk Mekke-i Mükerremäge girilýän. Şuna aýtjak görüňümde Delailun Nubuwwe Beyhaqi diýen alymyň kitabynda bar. Başga da Sire-i Halabiyye diýen kitapda bar. İnşallah geçen hepde wa'da etdim. Her görüň aýtsam, inşallah Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň dinine Huda etmesin. Bir öwjek bolup, edafa sözüme odalajak bolup, edafa aýtjak bolup da artdıramaryn inşallah. Delil, qaýym, sedetli görüňler hyzmatyna ýetiren inşallah azza we jalla. Be her hal Mekke-i Mükerremäge geldik diye, ohum gördüm kan adamlar barmyşdyk diye Halima aýtdy.
Oham bir ulugymyzdan düşdük. Oham Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem düşürdük. Nämeden düşüreyim? Bir musafiratdan gelende, bir yerden gelende yükün gaýmlaýan, düşürjek zatlanma, gaýmlayjak zatlanma, aljak zatlanma, sowgadynma, beýleki bar. Her hal. Zatlam dogurlajak bolup çağany ýerde goýdum. Zatlam dogurlamdan soňra gel çağany ýitiripdir diýe. Ay şeýle goýdedik, çağany tapmadyk. Şeýle goýdedik, çağany tapmadyk. Şeýle goýdedik, çağany tapmadyk. Way dat men Muhammedi ýitiripdirnip gyýgranyny bilmeýän galypdyryn. Aham şo wagt kän märeke adamlar bady. Ola aýtdylar, ay näme aýallygy, näme gyýgyrýan diýdiler. Way men çağı ýitirdim, çağı görmediňizmi? Am adamlar aýtdy, çağı kim bolýar? Onda men aýtdym Muhammed ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Abdul Muttalibiň agtygy bolan Muhammedi ýitirdim men diýip. Aham Angryn bärin gözläpdirler. Ýok, tafamzak diýipdirler. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şo gidibertir bir dereleň arahyna gaşyn gidibertir. Çağa wagtynda da. Aham muny tapmadyk. Bir garry adam Halime aýdýa, men aglap durşum görüp özüm tapyp bereýin diýipdir. Bir ulaqan hübelliyen butba gelipdir. Ay yoga diýdim diye. Yok gel sen nitdi etmedi alıp gitti diye. Hübelliyen botun ýanyna barıp daşyndan aýlanyp Ayşe Muhammed çağan taf berewer diýdi. Hübelliyen but şodurşuny ýykylady diýipdir. Oň başga botda da ýykyldy. Menden dileme diýdi da ene Mahtumul İşanyň aýtýanyşy. Sen ki gelliň dünýäge botlar bolunny sernegun. Artdy İslam şöhreti kafirler oldy hem zabun. Hem Ebu Bekr, Ömer, Osman, Haydar rehnemun. Bollu kafir zıt sana, ismi kurbun mu'minun. İki dünya bollu hoşnut rahmetun gurgaç Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Am Halime aýdýa, mundan tamam üzüp gittim. Belkim Abdülmuttalib eşitmesin dedim diye. Am bu haber aýlamp dolanyp Muhammed diýen çağa ýitipdir sallallahu aleyhi ve sellem. Abdülmuttalibiň agtygy diýip, men Abdülmuttalib eşitip zır havas pert ýaşul adam bir çıkıptır da şerif evinden Halime çıkıptır. La'alla ibn Kidalla çağa oğlun ittimay diýipdir Halime aýtypdyr. Ohum ýüzüm ara çağa ýitdi diýipdim aýtdym diýe Halime. Şeýle bir ýüklemimizi açdyk, bagladyk, dograjak bolum çağa ýiteni bilmeýän galypdyr diýip. Ohum Abdülmuttalib bile bilen gyýgyryp adamlary ýüşürdi. Men bağlam yitipdir, tapmaly bolýar diýdim diýe. Abdülmuttalib aýdypdyr. Bitin adamla ýüşüp, ey Abdülmuttalib, derýa gaşyn wurar, dağa gaşyn wurar, çöle gaşyn wurar, narahat bolma tafar diýipdir. Bir küşdäne defelere çykypdyrlar, iňipdirler, çykypdyrlar, iňipdirler, tapmandyrlar. Am adamlary şodurşuny öz hallaryna goýakana Abdülmuttalib Käbeň başyna gelip aglap tawaf etmäge durupdyr. Ya Rabbi inne Muhammeden lem yujad فجميع قومي كلهم متردد يا ربي رد ولدي محمدا اردده ربي واستنع عندي يدا اي جان الله من اغتن محمد يتي ول ملت avara olup başan öwürde iyi versene ey can Allah Muhammed maňa öwürde getir goý maňa arka bolsun goý men bir ulaqan elim maňa awry boljakdy diýip Abdülmuttalib aglap doga etmäge durupdyr. Oňam bir ses gelipdir. معاشر القوم لا تصيحوا فإن لمحمد ربا لا يخذله ولا يضيعه. Ey qawm, ey Qurayş, ağlaşıp gıygırışıp durmaň diýipdir. Muhammedin özüniň Hudaýy we Rabby we Allahsy we onu zaya edip onu dargar ýalet göwe bermer Hudaýyň öz öwürjek diýipdir. Be her hal adamla gözleşip duqala, şol gözläp duran adamlaryň biri bir çağaçygy görüpdir. قائما تحت شجرة يجذب أغصانها ويعبث بالورق. Bir çağaçygy görüpdir, bir bagyň şakasyny çekip ýafraçyklaryny oýnap duranmyşdykda. Ohum bärki baran adam aýtdyr, "Men ente ya gulam, ay oglun kim bolýan sen?" diýipdir. Onda o da aýdypdyr, "Ana Muhammed ibn Abdullah ibn Abdülmuttalib." Men adım Muhammed, dädem Abdullah, qaqym Abdülmuttalib diýipdir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem işte. Oham derro edip terbiyetiň içinde ululan çağı, Allah janyň terbiyetiniň etegine ulup barýan çağı, ol çölle tabiatda da hewri açyk dilli ululan çağı, açyk çeýle jogap berdir. Men Muhammed Abdullah'ın ogly, Abdullah da Abdülmuttalib'in ogly. Derro men alyp Abdülmuttalib'e gaşyn ekidipdir täbil bermäge. Abdülmuttalib gorsagyny alyp, gujaklap, aglap, wagt
yanımda oğul diýipdir, daşa gidadyň da diýipdir. Abdülmuttalib 20 däne diýämiň damagyny çallaň sadaka ediň diýipdir. Alan alyň kaýdyň 20 däne diýäni Sahy Abdülmuttalib, mert Abdülmuttalib Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aman ýene elime ýetişdi diýip 20 diýäň damagyny çalyp şodaşyna sadaka etipdir da. Oham Halima Abdülmuttalib'e aýdypdyr: "Ey kakasy Abdülmuttalib, bu çağa biziň elimizdedi, şu jire gürrüňle boldy. Oham mun gelip gursagyny ýarypdyrlar, içinden zat çykarypdyrlar, şu gürrüňleri aýdypdyr." Oham Abdülmuttalib gujoklap, gursagyny alyp, ýaxşy gysyp ağlap, "Inna libni şa'nan wedittu anni udriku zalika az-zaman." Men gaty umyt etýän bu oglum bir ulukhan adam boljak. Wagt şowuny bir görsem da gözüm menen dip ağlamagy durdur Abdülmuttalib. Men bu oglumyň ulukhan adam boljagyny özüm gaty umyt edýän, wagt şowuny görsem da diýipdir. Aham bula gelipdirle Halima Ämineň ýana. Ämine aýdypdyr: "Näjire bolsa çağan getirdiňiz? Ýa 5-6 aý mundan ozal ýalbaryp haýyş çyk alyp gitdiňiz çağa, näme getirdiňiz?" Aham muňa da biz aýtmaly boldyk bolan zady. Şeýle boldy. Biz de muňa bir zat bolarmy diýip gorkdyk. Aham Ämine saňa getirip durşumyz diýipdir Halima. Aham Ämine aýdypdyr: "Ýok" diýipdir. "Bu oglum bir ulukhan adam boljak" diýipdir. "Men bu barada göwrämde qawa dünýä getiremde kän gudratlar gördüm men" diýipdir. "Bu barada hiç gorkup bermäň çağany goýdan gidagaň" diýip Halima goýasy da gelmäni Rasulullah jandan hoşlaşyp täwil berip de Ämine täwil berip Beni Sa'd we taýfalaryna aşyn uğratdy. Inni kimin eline galdy? Ämineň eline galdy. Göterýän kim, saklaýan, oýnatýan, güldürýän, bereket diýenden ana. Ummu Eymen ne diýäler? Oham Ämineň eline galýa ta Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem 6 ýaşa barýa. 6 ýaşa baranna Ämine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem alyp daýlaryna gaşyn ziyaret etdireýin tennip Medine-i Munawwaraga gelýär. Bir neçe nefer bolup Medine-i Munawwarada Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin garry daýlary bar. Şolara gaşyn getirýär. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem soňram ol Mekke-i Mükerremeden Medine-i Munawwaraga hicret etmeýän ulandan soňram şonna aýdypdyr da. Ine diýipdir, şuloý diýipdir. Enem pahyr men getirenne şuloýa getirdi diýipdir. Men diýipdir şonda çağadım 6 ýaşymda diýipdir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem gurrun berýänmiş da. Men çağadım diýipdir. Şonda Yahudileň alymlary gelip ahir zaman peýgamber bolmalyşy diýip giderdiler diýipdir. Oham bir gün gelip bir Yahudi alim gelip maňa aýtdy Medine-i Munawwarada kan. Gelip maňa aýtdy, "Adyň näme?" diýdi. Men adym Ahmet diýdim. Oham köýnegimi galdyryp arkamy gözledi. Görse arkamda şol ahir zaman peýgamberiň kepteriň ýumurtkasy ýanjak alamat bolupdy. Ahir zaman peýgamberşi diýip gygıryp berdi. Oham enem de bu gurrunu eşitdi diýär Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Oham şula bahilçilik etip bir zat edamasyn diýip inni Medine-i Munawwarada durmaýly bir aý durandan soňra inni gaýtmakçy boldyk diýipdir. Oham bäri gelip Ebwa diýen ýere ýeterlerini Ämine meridläpdir. Näme meridlip? Ölüm meridçiligi. Ämine de inni 6 ýaşa dünýäge gelmäke göwrede Abdullah dädesi dünýeden geçdi. 6 ýaşa gelende de Ämine diýen mehriban enedi dünýeden geçmeli ýeri gelipdir. Ebwa diýen ýerde. Oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem häzir 6 ýaşynda ene dünýeden geçmesizligi bilmeýän wagtynda enesiniň ýüzüni gözläp duran Ämine de ahirki janlary, ahirki demlerini çağızygynyň ýüzüni gözläp goşma durupdyr. Barakallahu fika min gulami yabnallazî min hawmatil hamami naja bi'awnil malikil allami nudiya gadata zarbi bis-sihami. Aýda oğlancık Hudaý sana bereket bersin diýipdir. Sen däden ozal 100 däne diýen damagy çalynmaly bolup, damagy çalynmany gurrada ahir sen däden damagy çalynmaly 100 däne diýäni fidiýe edip oň tarapyndan damagy çalynmalyň ogly sen diýipdir. Izinden aýdypdyr Ämine: "In sahama absartu fil manami fa anta mab'usun ila al-anami tub'asu fil hilli wa fil harami tub'asu fit tahqiqi wal islami
دين أبيك الإبراهامي فالله أنهاك عن الأسنام ألا تواليها مع الأقوام. وهم أيدبتر جانا وليبتر من قرن ذاتلم دوغر والفا sen alem cahana rahmetel lil alamin mulk gelecek peygamber bolmaly sen nipdir. Kan Yahudi ile zon aydy oti alimler. Olan aytyan kepleri bilen, hud enesinin gören zatlary bilen can oğullypdir. Sen görjek men gören zatlam dogry bolsa sen alem cahana iyi verilen peygamber Mekke'dir daşarıdır hemme yerik iyi verilen İbrahim qarqaqan 20 arkadan aňyrarakdaky İbrahim Halilullah'ın dinine sen bir ýaýratjak İdine düşecek adam sen nipdir. Hudaý seni botlardan alıp galdy diýipdir. Gözü bilen görüwetdi Resulullah jan dünýäge gelini botluk bokot ýykylarlygyny. Ýürek barsa botlaň ýykylyp durallygyny. Hudaý seni botlardan alıp galdy. Şu owan adamlary ýanyk botuňdaşyndan aýlanama diýjek bolup. Oham izinden aýdypdyr goşgyny tamam edip. Kullu hayyin meyyit, kullu jedidin bal, kullu kebirin yefni ve ana meyte. Jana gollypdyr. Her bir diri öljekdir diýipdir. Her bir täze zat süýrejekdir diýipdir. Her bir garry da gitjekdir diýipdir. Hal hemenne gittim diýakana gözüni ýymyp janyny beripdir da. Ämine de enesi 20 ýaşynyň döwregine ka dünýeden geçýärdi. Ine bir de Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin inni dädeden nagali, eneden nagali Ebwa diýen ýerde ohan bu habar Abdülmuttalib'e ýetişýär. Abdülmuttalib'e habar gelýär 20 ýaşynyň döwregine gelini Amine dünýeden geçip Muhammed diýen ahtygy dädeden nagali eneden nagali diýip muňa ýüregi ýanyp Ebwa diýen ýere baryp ahtyjyny guzagyna alyp gaýtýardy. Oham Abdülmuttalib garry kakasy bir haybatly kakasy beter Resulullah jany gowur ýanmışdy. Öwlatlarynyň ne beter gowur ýanmışdy. Şol Käbäň döwregine kölgede bir gow düşek ýazylýanmışdy. Ýürüýti Abdülmuttalib oturýar. Ne şonna Abdülmuttalib'in oğulları, ne ahtıklar, ne ovan ulukon yaşlılar oturup bilyen. Fakat Abdülmuttalib oturyanmıştı. O ham şonna Resulullah can oynap beka, yortuk gelip şu düşegün üstünde oturanna, emuğları, ağları işaret, behirrek tutur. Ya oğruyunca Abdülmuttalib görmeyke, behirrek tutur deyip, şu Abdülmuttalib'e hormat koyacak bolup Resulullah can çekyanmıştıkla. Abdülmuttalib de onu düşünüp, da'u ibni, fe vallahi inne lehu leşe'nen. Yok men bu oğulcama zat diýmän diýipdir. Muňa işaret etmäň, muň ayagyndan çekmäň diýipdir. Oğlum azat diýipdir. Bir inşallah ulukhan adam boljak. Muň ulukhan ýagdaýy boljak. Muňa zat diýmän, özüň ulukhan adam boljagyny aňýaşy düşekde oturýar diýipdir. Oham Abdülmuttalib hulasa inni mehriban saklapjak kiminni? Muň kakasy Abdülmuttalibda. Abdülmuttalib gowgawyny har bişenne Resulullah jany käde ýanyna oturdup, käde üýlügüne oturdup, oham imşa çık yerdir. Bişence yeri al jany ol. Ay qowja yer jany ol. Aş tazyg ijany ol dip zol agdyna berip, eline berip, öwüne tüýşürip Resulullah jana mehabbet etýänmişdikde. Oham bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Kaka gözüme agyrýar diýipdir. Oham Abdülmuttalib dämetjegin bilmäni adamlara geňeşdir, adamlar da aýtdyr, "Goý falan ýerde sofy bar" diýipdir. Bir rahip bar, bir mesihi ibadet etip beremma, şoňa bar, şu doga edende göz gowulýar diýipdir. Oham bi Abdülmuttalib Resulullah janyň elinden tutup ýanky rahip sofaga şymmarýar. Oham rahip muny görýär, aňta-taňta bolýar. Göz agyrýar diýen çağan şymy diýer? Hawa diýer. Derrew suwa düşüp egin başyny täzelep şol okuyan kitaby ya İncil näme bolýan bolsa ya soňra ulamalyň kitabyny hem kitaby özlep hem Resulullah jany özlep hem kitaby özlep hem Resulullah jany özlep ey Abdülmuttalib şuň göz agyrýarmyş da çağım hawa diýipdir. Muň şefaat öl tüýkürüne diýipdir. Sen näme başga ýerden şefaat özläwetiň diýipdir. Al şoň tüýkürüne diýipdir. Om Resulullah janyň agyryndan tüýkürüp alyp Resulullah jany gözüne çekipdir. Agyrty gowuldy diýipdir. Om ol rahib aýdypdyr. Ya Abdülmuttalib وَتَاللّٰهِ هَذَا هُوَ الَّذِي اُقْسِمُ عَلَى اللّٰهِ تَعَالَى بِهِ فَاُبْرِيُ الْمَرْضَى Ey Abdülmuttalib diýipdir. Men başga merizleri okuýanda izinden doga etýän ahir zaman peýgamberiň hormatyna şefaat tapsyn diýip dileýänimişiň hormatyna diýipdir. Sen çağan özüň getirip maňa doga etdirjek bolýan diýipdir. Men özüm başga kişi halka doga okuýamda şefaat tapsyn diýemde Allah Taaladan dileýän Hudaýa ahir zaman peýgamberiň hormatyna, ahir zaman peýgamberiň bereketine diýip şunu vesile tutun Hudaý Taaladan dileýän diýipdir.
Sen nipdir mun getir otyň adipdir. Ve her hal Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bidewr Abdülmuttalib'i öňkden metergen bolup ýene bäri gaşyn gaýdypdyrlar. Ahyrky jogurun inşallah kuşdagadan tamam edeli. Oham Abdülmuttalib'in eline inni ýaşady. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in öýdäý diye 8 ýaşa baramda da Abdülmuttalib garry qaqaty 100 ýaşyň döwreginde ýa aňyrak ýa bärrek oňsyna ihtilafkan ýaşul qaqatyda dünýeden geçmeli bolýar. Ve baqiya sallallahu aleyhi ve sellem yanzuru ve yebki halfa cenazati ceddihil atuf. Inni düşünüpdir dünýeden geçmek nähili, dünýeden geçmäň nähili. Inni garry qaqasy iň saklap berenleşidi. Inni bu qaqatynyň cenazasynyň ýerinden aglap galypdyr da. Öňkü enesinde dädesinde düşünşena. Qaqam da gitdi diýip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aglap galypdyr. Ahyrkysy ulama diye inhe Allah Taala dädesini dünýäge gelmäke aldy. Şon soňam Rasulur rahmetel lil alamin welkelenne oňmur fiýatly dädesi wadi, oňmur hewre deren dädesi wadi, şol öwretdäkim diýilmedi ýaly. Enesi de dünýeden geçdi. Ay oňmur basabat enesi wadi, ya oňmur hewre deren enesi wadi, ya okuýuçy, bilimçi enesi wadi, ya enesi de şol zol akderdi, 20 ýaşa çeli bir bilýäniň ýany akderdi, şol öwrederde diýilmedi ýaly. Oham qaqasy wa gatyr fiýatly, haýbatly, deren bir owan uly milletin hany bolup ýaşap beren Allah Taala deslap 2 ýaşa çelýe beýildi. Soňram da enesiniň ýanyna. Ine zade öwretmek häzir bir ulukon azametli zade öwretmeden kiçi wagtynda 8 ýaşynda Allah Taala qaqasda dünýeden geçmeli diýe. Soňram ol haýbatly azamatly qaqasy öwretdi bu zatlary da diýilmedi ýaly. Ve bir de dünýäk bir ders bolar ýany ki bir Rasulur rahmetel lil alamini Allah Taalaň özü terbiýet berip, özü ulardyp, özü edep öwredelligi dünýä boýunça tarihde sebit bolup sabit bolar ýaly. Allah tebaraka we taala hemmemizi Rasulullah janyň muhabbetini känden bersin inşallah. Rasulullah janyň şefaatinden aýyrmasyn inşallah. Merizlerimize Hudaý Taala şefa versin. Musafiratda, gurbatda, hytmatda, nahaqdan düşelle. Allah can hemmelerine yar bolup müşkillerini asan etsin. İnşallah inniki hefte galan gurunlaryny Allah Taala köklüdüğünden hytmatyňyza ýetirersin inşallah. Bir alhamd kul huvallah Sure-i Felaq we Nas goşup okuýaýyn, ötellen ruhyna bagş eder, okuýberin. Dua etmekak. Men yine inşallah aydin, bir aydanım inşallah bu barda ahirqim inşallah. Inni tekrar etmen. Bir wagtda odol tahqiq etýän dostlar vardır. Ya soňram CD-sinde ya nowarne eşselede ýok buýrun ýok ki diýipdi. Derru inkar etmän pikirini bolmasylar. Birime tahqiq etsele inşallah senetli kitaplaryň içinde bardyr. Odol bir neçe kitaplar okuyupdyr meselen, onu görmäňsen ýok, bu da ojure dä diýipdi. Derru inkar etsele ya günahkar bolarlar ya iştibaň üstünden düşerler. Kemalahun namla ilahi amin. Kan meriz dogallamaz we dogada bolmaly diýipdirler. İlahi amin. İlahi amin. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya mucibed da'avat. Amin ya qadiyel hajat. Müslüman abride ýaşaýlyp dogada bol. İçerde daşarda kulak atyp durarlara. İlahi amin. Dost-dostun elinden tutmak, arasda toyla. Kan toylada tutulýar, arasda bereketli bolsun, agdybylykda ýaşasyn, olary da dogada bol. İlahi amin. Amin ya mucibed da'avat. Amin ya qadiyel hajat. Amin ya erhamer rahimin. İlahi amin. Birahmetke ya erhamer rahimin. Barakallah. Gayrat edin. Yoldaşlarınız duasınızı yadınızdan çıkarmayın. Resulullah canı zendigini eşitip durturlar. Subhan rabbika rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alamin.